Beýle wagt bize ýetdiresi ýok-la. Janym sag, keýpim kök, şoňa-da şükür edýän how. Aýna gelýär, aýna. Al balam, adamlary şu gamçy bilen öýden kowup çykar. Allak ballyjan. Aýna. Gara, sen meň bagtym. Seň magşugyň. Aýna. Meniň Aýnam. Sen gelmersiň öýdüp men gorkdum. O bir şamalyny ogurlaýan. Dogry. Sen sag. Ölsem, ölsem ýeriňki. Ölmesem, seňki bolaryn. Ýalkasyn. Taňry ýalkasyn. Gorkýaňmy, Aýna? Birneme gorkmanam duramok. Höw! Bu ýerden gideli. Birden çopan göräýmesin. Ýör. Birden. Aýna jan. Artyk. Sen oň öňünden çykaýsaň nädýä? A sen? Men seni ýeke goýup gidip bilmen. Ötäý. Ötäý. Maňa hiç zat bolasy ýok. Gör sen nähili batyr gyz.